Bir qalqınçlar zamanatına Türkmen medeniyeti ve sanatı ösüşlüğün şa yoluna düştü. Halkımızın milli mirası, deyip soruları, kadimi sanatı teyzeden keldilip, onları dünya yaymakta ulu işler alıp barlaya. İnni dünyanın durluk kıyımlarından medeniyet ve sanat vekillerine bizim yurdumuza gelip öz sanatını görkezmege, Türkmen halkının medeniyeti, yaşayış durmuş bilen yakinen tanışmaga mümkünçülükler döredildi. Payitahtımız Güzel Aşgabat'ın görkünü gör koşup oturan, hurmatly Prezidentimizin tagallalar bilen durqu täzelenen Türkmenistanyna konsert merkezine Türkmenistanyň Medeniyet we Teleradio Ýaýlymlar Ministrligi bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň ilçixanasynyň bilelikde gurnamagyna geçirilen kino festivalim muň aýdyň sowutnamasydyr. 2 günläp dowam eden bu kino festivalda körpöje tomaşaçylar üçin Madagaskar 2, muzeýdäki Gece 2 hemde güjükler üçin mihmanhana ýaly filmler görkezildi. Hurmatly Prezidentimizin başlangyjy bilen ýoly goýulan şeýle meden çäreler halkyň arasyna medeni gatnaşyklaryň hatam ýygjamlaşmagyny, türkmen medeniýetini, sanatyny dünýä ýaymakda ähmiýeti ören ullar. My name is Brad McGuire. I'm the information officer at the USMC. Men Bradley McGuire, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistanyň ilçixanasynyň maglumat bölüminiň işgäri. Biz çağılar üçin niyetlenen Amerikan filmlerinin kino festivalinin açılışına da gatnaşdyk. Festival 2 günläp dowam etdi. Bu festival Türkmenistanyň hökümetiniň hemde Türkmenistanyň Medeniyet we Teleradio Ýaýlymlar Ministrliginiň ýardam bermegine geçirilýär. Şu festivalyň geçirilmegi bilen Türkmenistanyň çağılara ýaňy ýakynda Hollywoodda surata düşirilen maşgala bolup görmeklige niyetlenen filmler görkezmeklige mümkinçilik döredi. Bu festivalyň geçirilmegine ýardam beren Türkmenistanyň hökümetine hoşallyk bildirýäs. Köp sag bolun. Уже приехали. Вот здесь. Это здесь. Ты здесь живешь? Моих родителей сейчас нет. Hello. My name is William Stevens. I'm the head of the public affairs. Salam, men William Stevens, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistanyň ilçixanasynyň maglumat we medeniýet bölüminiň müdiri. Biz mektep okuwçylarynyň dynjalyş günlerine çağılar üçin niyetlenen kino filmleriň görkezişini gurnadyk. Türkmenistanyň hökümetiniň hemde Türkmenistanyň Medeniyet we Teleradio Ýaýlymlar Ministrliginiň bilelikde ýardam bermegine çağılar üçin niyetlenen Amerikan kino filmleriniň görkezişiniň meýinnamasy işlenip düzüldi we gurnuldy. Bu kino festivalyň gurnulmagy Türkmenistanyň çağılary, olaryň ene atalaryny we mowlumlaryny biziň ýurdumyzyň taryhy we medeniýeti bilen tanışdyrmakda ajaýyp mümkinçilikler döredýär. Biz 2 günüň dowamyna tomaşaçylara 3 tane film görkezdik. Olaryň birincisi Madagaskar adly multfilm. Bu filmde haýwanat bagynyň açyp öz ýaşaýan ýerlerine dolanyp baran haýwanyň başdan geçirmeleri barada gurulma berilýär. Muzeýdäki Gece 2 adly kinofilm bolsa Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň milli muzeyi barada gurulma berýän ören gyzykly filmdir. Biz bu filmi surata düşüren toparyň ýakyn wagtlarda Türkmenistana gelmegini meýilleşdirýäs. Ýaşajyk tomaşaçylara ýene-de bir filmi Güjükler üçin mihmanhana adly filmi hem hödürledik. Dynjalyş günlerine çağılan filmlerimize tomaşa etmäge höwes bilen gelenliklerini görmek bizi gowandyrýar. Bu bizim üçin ören ýakymly. Sag bolun. Türkmenistanyň beýik özgörüşleri, hormatly Prezidentimizin paratatly ýol başçylygyna ýurdumyza ýetilgen tepkitlere boýsunýan halkymyzyň bilinç ruhy bilenligini, bahtiýar durmuşyny, körpün islim röwşen geljegini anamyny halkyň arasyna dostana gatnaşyklarda görmek bolýar. Dogunly halklar bilen gatnaşyklarymyz beýik özgörüşler zamanatyny hatam ýygjamlaşýar.
Türkmenistan Kino Konsert Merkezine geçirilen şu kino festivalim 1000 aýdyň sowutnamatdyr. Bu kino festivali körpeje tomoşaçylar üçin Amerikan Birleşen Ştatlarynyň kino saatlar tarapyndan dürli ýyllarda döredilen multiplikasiýon hemde kino filmler hödürlenýär. Bu filmlerde agdy berlik, birek-birege hormat goýmak, çağlar arasyndaky dogonluk, dostluk gatnaşyklary, haýwanat dünýäsine we daşdy bolumyny gorşap alýan gözül tebigaty söýgü barada gurrun merliýär. Bu kino festivalda tomoşaçylar köpçüligine hödürlenen filmler paýtagtymyzyň ýaşaýjylaryna we körpeje tomoşaçylaryna uly höwes töretdi. 2 günlük dowam eden Türkmen-Amerikan dogunluk kino festivalini hödürlenen filmler tomoşaçylar tarapyndan gyzgyn garşylandy. Filmlere tomoşa edenler şunun ýaly çärilen ýyg-ýygdan geçirilip durulmagynyň dogunluk halkynyň arasyndaky dostluk köprüleriniň hasam berkeýändiginiň, Türkmen-Amerikan dostlugynyň gün-günden ösýändiginiň, jewisleşýändiginiň şaýady bolurlar.